Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Ähliňiz yetip gelen 2023-nji ýyl täze ýyl bayramymyz bilen gyzgyn we mähirli gutlaýaryn. İnşallah bu yetip gelen täze ýylymyz rızkylly bereketli ýyllaryň biri bolar diýip umyt etýärin. Vatandaşlar, täze ýyl diýmek näme? Ýagny ay gün geçip dur diýmek. Nesillerimiz yetişip dur. Könelerimiziň aýdyşy 2 ayakly 2 günde diýipdirler. Nesillerimiz ulalýar vatandaşlar. Yani biz nesillerimiz için näme işede otyrs? Yani yıldan yıla geçip barýas. Nesillerimiz hani näme etdiňiz? Biz için näme alada etdiňiz diýende biz näme diýmeli? Her taýda bir aýtjak sözüm bar. Dinleň hormatly vatandaşlar. Diktator demedinden korkanja halkym, geljekki nesle näme diýeriz? Siyasi göreşden ürkenja halkym, geljekki nesle näme diýeriz? Göreşsiz ömrümüz biderek geçer, gittikçe hökümet kanımız içer, bir gün ıqval kepenimiz biçer, gelecek nesle näme diýeriz? Näme üçin durmuş ýerine salgym almaly, soňsuz gulçuluğa boyun bolmaly, ahmır çekip il ýzynda galmaly, gelecek nesle näme diýeriz? Bir gaýrady, bir namuslyk yaraşar, janyny söýer, ansadyna garaşar. Asly mertler hasap hesip soraşar, geljekki nesle näme diýeriz? Gaýgy basmarlaýar, käte-käme hal. Nesiller sorasa, bizden hal ahwal, kepene dolanyp, örtülse makbal, geljekki nesle näme diýeriz? Halkyň ýüregine gorky salanlar, insawy wyjdany elden alanlar, çaman minip, çaň içinde galanlar, geljekki nesle näme diýeriz? Bu ganhorlar ömür boyu dursalar, söz sözlerini kana boyap ursalar, bizim geljegimize tuzak kursalar, geljekki nesle näme diýeriz? Nesillerimiz ne goýduňyz diýseler, näme ýanyp, näme köýdüňiz diýseler, mertlik yerine namartlığı söýdüňiz diýseler, geljekki nesle näme diýeriz? Hormatly vatandaşlar, ýene bir gezek täze ýylymyzy gutlaýaryn. 2022-nji ýylda ýüregiňizde beslen arzularyňyza 2023-nji ýylda inşallah hökman ýetersiňiz diýip umyt etýärin. Köp sag bolun öňsöýreniňiz üçin.